Geçen hepdenin Şeşenbe günü 9 aprelde Daşoğuz Aşgabat avtomagistralının uğruna Toyota Avalon kısımlı bir yeňil avtomobil ulagy ýol helakçylygyna uçrady. Derwedenin golaýyna magistralın takminan 225-nji kilometrine bolup geçen ýol hadisasyna 5 adam helak boldy. Adantyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir polisiýanyň ýol gödäçiligi gurulunyň işgäri bu ýol hadisasyna avtomagistraldaky iri çukurlaryň sebäp bolanyny aýdýar. Ýollaky çukurlar kadal tezlikde barýan ulug serişdesiniň ýoldan çykmagyna sebäp bolupdyr. Diýip polisiýa işgäri Adantyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Aktepe etrawynyň bir ýaşaýjysynyň adyna hasap bolan avtomobil ulagyny kireyne ýolagçy gatnadylýan ekeni. Daşowdan Aşgabada barýan hususy awtologda helak bolan ýolagçylaryň biri Aşgabadyň ýokary hujalarynyň birine ýokary bilmelýän 20 ýaşlarynaky bir talip. Ýene iki sanysy bolsa Russiýa Federasiýasyna zähmet migrasiýasyna barýan raýatdyr bolup olar. Qara ýol bilen Aşgabadyň halkary howa mendirine barýan ekeni. Ýol hadisasyna helak bolan başga da iki raýat barada jekmejek maglumat berilmeýär. Ýöne Adantyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan polisiýa işgäri ýol hadisasyna wepat bolan 5 adamyň ikisiniň 30 ýaşlarynaky raýatdyr bolanyny aýtdy. Daşowuz welaýatynyň Aktepe etrabyndan bolan beýlik bir hususy taksi sürüji Adantyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşykdy. Paýtagat bilen aradaky awtomobil ýolunyň ymykly könünşenligini, ýolda iri çukurlaryň emele gelenligini gurrun verdi. Aşgabat Daşowuz asfalt ýoluny asfalt galmandyr. Ýoluny çukurlardan ibaret daşly ýoly dönüpdir. Hamala bu ýoluň eýesi ýok ýaly taşlanan ýola meňzep barýar. Muňa garamazdan işsizlik derarly hususy awtomobil ulagymyzda Aşgabada adam gatnadyp gazanç etmeli bolýar. Taksiçilik bilen meşgullanýar. Diýip sürüji aýtdy. Döwlet hiýetçiligine media serişdeleri ýurdun ulag ulgamyna uly üstünlikleriň gazanlandygyny, ýurdun transport ulgamynyň halkary ürünlerine laýyklykda ýergiderli ösdürilýändigini gaýtalaýar. Ýöne ünsden düşürilen çukanak sakanak ýollar barada maglumat bermeýär. Adantyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolýan türkmenistanlylar Daşowuz Aşgabat avtomagistraliniň hem ünsden düşürilen ýollaryň biri bolanyny aýdýarlar. Türkmen awtoýollary döwlet konserni Aşgabat Daşowuz avtomagistralini awatlamagy howlukmaýar. Çukanak sakanak ýollaryň halkary wäsleşigi geçirilse, Daşowuz Aşgabat avtomagistrali Guinness'in rekordlar kitabyna da girip bilerdi. Diýip bir ýolagçy Adantyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçylarymyz bu avtomagistralnyň hal ahwalynyň sosial ulgamlarda hem ara alınıp maslahatlaşylýanyny habar berýärler. Daşowuz Aşgabat avtomagistralnyň üstünden üstaşyr geçýän käbir ulag sürüjileri TikTok ulgamyna video paýlaşyp TV serişdelere baý ýurdun bu ýoly abatlap bilmeýändigini, özleriniň bu ýagdaýy maskaraçylyk hasaplaýanlyklaryny aýdýarlar. Bu ýolda paýtagatdan Daşowuzda tarap ýola düşmegiň özü tewekkelçilik diýip bir ýolagçy aýdýar. Adantyk radiosynyň habarçylary howpsuzlyk ýagdaýlary bilen baglykda bu ýolda awtobus gatnawlarynyň soňky bir näçe ýyl bäri döwlet tarapyndan besedilendигini habar berýärler. Paýtagtyn beýleki welaýatlary awtobus gatnawlary ýola goýulypdyr. Diňe Daşowuzda awtobus gatnamaýar. Köp sanly Daşowuzdalar bu ýoluň ýyllar boýy awatlanylmazlygyny döwletiň tire taýpa millet parastçylyk siýasatyndan görýärler. Diýip ýerli ýaşaýjy Adantyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşykda aýtdy. Redaksiýa adam pidalaryny getiren ýol helakçyligi barada polisiýanyň ýol gödäçiligi gurulundan tesbir alyp bilmedi. Döwlet mediýasy ýurdun çägine bolup geçen ýol ulag hadisalary barada habar bermeýär.